Ýaňy ýakynda Amir Alişir Navaý we Zahiretdin Muhammed Babaryň doglan günlerini Anthoy şäheriniň Sultanoglu toý mekanynda uly bir dabara bilen geçirildi. Her ýylyň 9-njy fevruary Amir Alişir Navaý we 14-nji fevruary Zahiretdin Muhammed Babaryň doglan gününi belläp geçirýärler. Şo münasibet bilen Anthoy şäheriniň Sultanoglu toý mekanynda Navaýynyň 585-nji doglan gününi we hemde Zahiretdin Muhammed Babaryň 543-nji doglan gününi Ýeňi ýol orta mektebi tarapyndan Faryap resmileri, şairler, dini alymlar, ýazgylar we medeniýet işgärleriniň gatnaşmagynda uly bir dabara bilen geçirildi. Dabarada çykyş edenler bu iki özbek alymynyň ýydynda galdyran eser we hunerleri hakynda belläp geçirildi. Şeýle-de bu dabara Özbekistan ýurdunyň Taşkent şäherinden gelen şair hemde ýazgy Şähriyar Şöwket hem gatnaşdy. Dabaranyň dowamında Ýeňi ýol orta mektebiniň okuwçylarynyň taýýarlan taranalary we hemde drama teatrlary görkezildi. Dabaranyň soňunda Özbekistanly mihman adaty boýunça don we kadyrdarlyk serpaýy guşuruldy. Amir Alişir Navaý türk we fars dünýasynda ferheng we edebiýat bölüminde iň bir meşhur tanykly şair we ýazgy hasaplanýar. Ol 9-njy asyrda 15-nji milatda Timuriýleriň döwründe hunar we bilimiň hökümdary tanylyp, şol bir wagtyň özünde Hira şäherinde Sultan Husayn Baýkaranyň iň ýakyn meşhur maslahatçysy bolup, şeýle-de ferheng we edebiýat bölüminde muhim roli bardy.